Döwlet Mehmet Alada adynaky Dünýä Dilleri Institutunyň hojalyk hasaplaşygyna geçilen fakultetlerine şu wagda çenli ýokary okuwa kabul edilen taliplerden okuw töleglerini 1 sentýabra çenli dolu geçirmeklik talap edilýär. Şeýle-de olardan egin eşikleri, şol hany milli tahyýalara, sport formalaryna we ayakkaplara niýetde per bir täze talipden 3200 manat meşberine goşmaça pul terişdeleri toplanýar. Bu barada Zatyk radiosynyň habarçysy 19 awgustda habar berdi. Dünýä Dilleri Institutuna şu ýyl okuwa kabul edilen ýaşlardan okuw töleglerini 1 sentýabra çenli dolu geçirip töleg kwitansiýasyny hojalyk işleri boýunça ýokary okuw resmisiniň kätibine tawşyrmaklyk tawşyryldy. Zatyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Bu barada institutun ýygnaklary zalyny häzirçe okuwa kabul edilen talipler bilen ýörüýte ýygnak geçirilip degişli bildirişler ma'lum edildi. Okuw töleginden daşary her bir täze talipden 3200 manat meşberine alynýan pul terişdeleri ýokary okuw resmilerine görä talipleriň ählisiniň milli egin eşikleriniň bir meňdeş bolmagyny üpçün etmäge gönükdirilýär. Okuwyň tölegli görnüşine kabul edilen ýaşlaryň bir näçe Zatyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde egin eşikler, milli tahyýalar we beýlekler üçin sorulýan goşmaça pul terişdeleriniň öz maşgaly büdjetine agram salmaýanyny aýdýarlar. Şol bir wagtda goşmaça töleglere şikaýet bildirilmeginiň öň alynýar. Käbir talipleriň resmi bolmadyk goşmaça töleglere garşylyk bildirmeginiň öňüni alýarlar. Diýip ýygnakdan habarly bir ýaşaýjy gurrun berdi. Şol bir wagtda ýokary okuw jaýynyň guramaçylyk işleri boýunça resmiýetiniň täze taliplere düşündirmegine görä maşyna keşde çekilip ýasalan tahyýalaryň satyn alynmagyna ruhsat berilmeýär. Milli tahyýalaryň elde ýasalan görnüşiniň satyn alynjakdygy aýdylýar. Ýokary okuw resmiýeti ähli tahyýalaryň bir ýerden satyn alynjakdygyny duýdurup satyn alyş işini ýokary okuw jaýynyň özüniň guramalaşdyrjakdygyny aýdýar. Talipleriň köpüsi heniz okuw başlamanka özlerinden pul serişdeleriniň ýygnalyp alynmagyna geň galyp entek okuw başlasa dagy nähil bolarka diýip bir-birege soraw berýärler. Diýip Zatyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Döwlet ýokary okuw jaýlarynyň tölegli görnüşi hojalyk hasaplaşygyna geçirilmegi Türkmenistan üçin belli bir derejede täzerik bolup durýar. Bu tagyllalar soňky 3 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna batlandy. Türkmenistanyň soňky ýyllarda bir näçe ýokary okuw jaýy hojalyk hasaplaşygyna geçirildi. Türkmen mediasyna görä Halkara Insanperwer Ilymlary we Ösüş Universiteti, Ýaşygeldi KKF adyna Halkara Nevit we Gady Universiteti, Ogdhan adyna Injiner Tehnologiýalar Universiteti, Telekommunikasiýalar we Informatika Institutu, Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyryş Institutu, Türkmen Döwlet Maliýe Institutu hemde Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk Institutu hem hojalyk hasaplaşygyna geçilen ýokary okuw jaýlarynyň hataryndadyr. Şeýle-de Ilymlar Akademiýasynyň ilmi barlyk edaralaryny hem soňky 3 ýylyň dowamyny tapgyrlaýan esasy hojalyk hasaplaşygyna geçirmeklik meýilleşdirilipdi. Zatyk radiosynyň habarçysy soňky ýyllarda beýleki ýokary okuw jaýlarynyň hem dürli fakultetleriniň tapgyrlaýan esasy hojalyk hasaplaşygyna geçirilendigini habar berýär. Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine talipleri okuwa kabul ediş mevsimi şu ýyl 15-nji iýul 26-njy awgust aralygyna geçirilýär. Dünýä Dilleri Institutunyň web sahypasyna görä bu ýokary okuw jaýyna giriş synaglary henizem dowam edýär. Maglumatda bu ýokary okuw jaýyna giriş synaklarynyň 31-nji iýul 21-nji awgust aralygyna geçirilýändigi aýdylýar. Resmi maglumatlara görä şu ýyl ýurt boýunça 15926 raýat ýurdun ýokary okuw jaýlaryna talipligi kabul edilýär. Zatyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlaryna kölege salýan korrupsiýa hadiseleri, şol sany talipleri okuwa kabul etmekde para alınıp berilmegi ýaly hadiseler barada ýygyderli habar berip gelýärler. Türkmenbaşy şäheriniň döwlet dukanlarynda çörek sowdasy janlandy. 2 ay uzaga çeken çörek gytçylygynyň aradan aýrylmagy adatlygyny beren habarynyň ýa-da gabat geldi. Balkandaky habarçylaryň 19-njy awgustda beren maglumatlaryna görä, häzir çörek sowdasy häkimetleriň berk gözegçiligi astynda geçýär. Howpsuzlyk işgärleri hatda alyjylaryň telefonlaryny barlaýar. Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjylary şu günler döwlet dukanlaryna baryp buhanka çöregini satyn alyp bilýärler. Çörek döwlet dukanlarynda geçen hepdeniň çarşembe günden bäri günde satywda peýda bolýar. Ir saat 7:00 we öýlen saat 20:00 diňe ýazgyda duran adamlar üçin 3 çörekden satylýar. Tekjelerde hemişe çörek ýok. Gelin wadyna satylyp gutarýar. Diýip Türkmenbaşydaky habarçymyz aýtdy. Şäheriň ýaşaýjylary döwlet dukanlaryndan buhanka çöregini diňe ýaşaýan ýerlerindäki sowda nokatlaryndan öňünden duran ýazgy esasynda satyn alyp bilýärler. Çörekdiň dukanyň döwlet belgisi haýsy etrapça değişi bolsa şol alyjynyň propiskasy görülüp berilýär. Her kime satylmaýar. İçerki migrantlara paýok çöregi değişli däl. Diýip habarçymyz sowda işgärini sitirlýär.
İl içinde payok çörögi diýilip adlandyrylýan buhanka görnüşli çörek ýylat köpçüliginiň azyk ratsionyny düzýär. Buhankany ardan bahadan 2,5 manada diňe döwlet dukanlarynda satyn alyp bolýar. Hususy sowda nokatlarynda bir çöregiň bahasy ortaça 10 manada durýar. Şu günler Türkmen başly alyjylar döwlet dukanlarynda çöregiň ýygyderli satylyp başlanmagyna öýrenbegen ýerler. Mundan öň ardan bahaly buhanka çöregi ýerli dukanlarda 2 ay golay wagt bäri tapdyrmaýardy. Azatlyň Türkmen başydaky habarçysynyň 8-nji awgustda beren maglumatynda käbir ýerli döwlet dukanlarynda buhanka çöreginiň kepdede bir sapar satuwda çäkli mukdarda bolanlygyny, onuň bolsa soňky 2 ay golay wagt bäri tekçilerde asla görünmeýänligini aýdypdy. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde görleşen Türkmen başly çeşmeler we ýaşaýjylar çörek sowdasynyň janlanmagyna azatlygyň beren habary täsir etdi diýip hatap edýärler. Golayda Türkmen wasynyň 1-nji we 2-nji döwlet dukanlarynda un tekçelerde 2 ay bäri ýok. Buhanka çäkli tatylýar diýen maglumatdan soň vilayatyň alyjylar jemgyýeti mahkama bilen bilelikde Türkmen wasynyň ähli dukanlarynda 3 aylyk un paýogynyň satylmagyny we her gün çörek satmagy ýola goýdy. Dip ýagdaýdan habarly çeşme aýtdy. Döwlet dukanlaryna çörek satyn almagy baran alyjylar hem problema barada habar berilmegi ýagdaýa täsir etdi diýip hatap edýärler. Azatlyk bilen görleşen alyjylaryň biri şeýle diýdi. Adamlar çöregiň satylyp başlanmagy Azatlyk radiosunda makala berilenden soň ýola goýuldy diýýärler. Azatlyk radiosu sag bolsun, bolmasa ne paýok bar ne de buhanka. Adamlar ardyňy eşitdirmeseň zat ýokdugyny düşünýärler. Dip Türkmen başynyň ýaşaýjysy aýdýar. Bu aralykda häzirki çörek sowdasy häkimetleriň bir gödөгçüligi astynda geçer. Dukanlarda çörek satylan wagtynda polisiýa we raýat eşikli Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri alyjylara gödөгçülik edýärler we ellerindäki telefonlaryny barlaýarlar. Bu arada ýagdaýdan habarly çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Çörek we un paýogyny satyn almagy baran raýatlaryň smartfonlary barlanýar. Öý hojalyk edarlaryň işgärleri mahkama vekilleri bilen bilelikde her bir raýatyň un almazdan öň SIM karta belgisini we smartfonlaryny barlap, käbir halatlarda el telefonlardaky maglumatlary kompýutere göçürip alýarlar. Sondan soň paýok berýärler. Şeýle-de çeşmäniň sözlerine görä şahsy maglumatlaryny bermejek bolup smartfonlardaky ähli maglumatlaryny öçürüp baran adamlara hem şüpheli garalýar. Türkmenistanda çörek gytçylygy 2017-nji ýylyň aýagynda başlanypdy. Emma häkimetler şondan bäri 8 ýyllap dowam edýän azyk gytçylygynyň sebäplerini resmi derejede düşündirmediler. Türkmenistanyň hökümeti ýurt boýunça buğday plan borçnamasyny ýerine ýetirýänligini ýylda yglan edip gelýär. 10-njy ýylda yglan edilen 2024-nji ýylyň planyna görä şu ýyl 1.400.000 tonna galla hatyly ýygnalypdyr. Aşgabatdaky harby ofitserleriň ýaşaýyş jaýlary ünsünden düşürilip, split ulgamlary işlemeýär. Bu ýagdaý howanyň temperaturasy gündizlerine kölegede 40 gradusa golaýlaýan şu günlerde jaýlaryň ýaşaýjylaryna oňaýsyz täsir edýär. Bu barada ýaşaýyş jaýlaryna duldeýşir ýerleşýän 2109 belgili harby bölümde gulluk edýän esker ogullaryny görmäge baran enatalar we Azatlyk radiosynyň ynamdar çeşmeleri gurrun berdiler. Tomsun başından bäri jokrama ısıda ýaşaýyş jaýlaryndaky merkezleşdirilen kondisionerler işlemeýär. Adamlar aýna we kapylaryny giýje gündüz açyp çadyrda ýaşaýan ýaly gün geçirýärler. Issa çydaman gartaşan adamlaryň çağalaryň saglygynyň yaramazlaşmagy bilen bagly wakalar hem köp bolýar. Dip eskerleriň biriniň enatası anonimlik şertinde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä ýaşaýyş jaýlaryndaky kranlardan gyzgyn suw hem akmaýar. Adamlar sowuk suw bilen gün görmeli bolýarlar. Jaýlaryň howlusyndaky zibil çelekler hem hepdede bir gezek arasalanýar. Çelekler we olaryň daş töweregi zibilden dolup daşyp dur. Gurrun edilýän ýaşaýyş jaýlary mundan 10 ýyl çemesi ozal 2109 belgili harby bölüm täze açylan wagty oňa duldeýşir edilip guruldy. Her biri 40 kwartiradan ibaret 5 gatly 2 ýaşaýyş jaýynda 2 we 3 otogly kwartiralar bolup, olar agdalýan harby bölümde gulluk edýän ofitserleriň we maşgala agdalarynyň wagtlaryň ýaşamak üçin niýetlenip guruldy.
Olarda harwa ofitserler gelinli we agtykly 2-3 käte 4-5 maşgala bolup ýaşaýarlar. Harwa bölüm gurulan mahaly onda tas ähli amatlyklar bardy. Split ulgamlary mögsüme görä sowuk ýa-da gyzgyn edilip işledilýärdi. Ýöne soňu bilen ünsden düşürilip başlandy diýip ýagdaýlardan habarly Çeşmämiz aýtdy. Çeşmelerimiziň tasdiklamagyna görä bu ýaşaýyş jaýlaryna gözegçilik edýän harby bölümiň resmileri näsazlyklaryň sebäbini suw geçirji turbolaryň deşilip hatardan çykandygy bilen düşündirýärler. Ýöne ýolbaşçylar näsazlyklar Tomsyň başyndan bäri tas 3 aýa golay wagt bäri dowam edýän bolsa-da olary bejermek üçin hiç hili çäre görmeýärler. Ilk wada harbylardan pul ýygnadylar, ýöne ondan hem netije bolmady diýip Çeşmämiz bellidi. Şol bir wagtda ýaşaýyş jaýlarynda bir näçe gezek abatlaýyş işlerini geçiren tekniki hünärmenleriň biri meseleniň ýyladyş we sowadyjy ulgamlarynyň bu gazanlaryndaky näsazlygyň çözülmezligi bilen baglanyşyklydygyny bellidi. Gazanlarda 12 sany hereketlendirici işlemeli. İlkinji ýyllarda bu gazanlar şeýle görnüşde işleýärdi. Häzir bolsa diňe 4 hereketlendirici işleýär. Bu hereketlendirijiler bejermek we guralary satyn almak üçin pul gerek ýöne resmiler serişde goý bermeýäni meňzeýär. Diýip tekniki hünärmen anonimlik şertinde aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada 2109 belgili harby bölümden we ýurdun goranmak ministrliginden tesbir alyp bilmedi. Çeşmelerimiz ýaşaýyş jaýlarynda ýaşaýan harbylaryň käbirleriniň ýagdaýa öz başdak çäre görmäge çalyşýandygyny we maddi mümkinçilikleriniň ýetdiginden split ulgamlaryny we suw ýyladyjy boiler ýaly enjamlary öz hasaplaryna satyn alyp oturýandygyny hem bellidi. Split ulgamny goýdurmak üçin azyndan 250-300 ABŞ dollary gerek. Harwa ofitserleriň köpüsi bu ýagdaýdan juda näýile bolýar. Ýöne häzirlikçe başga alajynyň ýokdugyny bilip özara gürrüňdeşlikde aýdýarlar diýip Çeşmämiz bellidi.